Türkmenistan'ın Sağlık Goraýyş we Derman Tenagatı Ministrligine degisli tagly öýlerinde, şipahanalerde, hassahanalarda işleýän tehnik işgärlerden olaryň daşary ýurda gitmejeklikleri barada dilhatalňan da barada maglumatlar bar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny toran Sağlyk Goraýyş we Derman Tenagatı Ministrliginiň bir işgäriniň aýtmagyna görä, ministrlik derejesinde tehnik işgärleriň daşary ýurda gitmedikleri üçin çäreler görülip, olara viza kartlaryny açmagy ruhsat berilmeýär. Şeýle kartlary açmak isleýän işgärlere işden kowulma gaýwaty atylýar. İşten kovulsan daşary ýurda gitmek üçin gerek pulyny ýerden almaly. Aýlygymyzyň bir bölegini viza karta geçirip daşary ýurda baranmyzda kösenmezmi diýil ferişte edinjek bolsak, bize bu kartlary açmagy ruhsat bermeýärler. Daşary ýurda näme işiňiz bar? Ýurdy maskara etmäge gitjek bolýarmysyňyz? Öz ýurdunda diň salmaga ýer ýokmy diýen ýaly haýwatlar bilen bizi kemsetip hem gorkudyp, islegimde görä hereket etmäge ýol beren oklar diýip tagly öýleriniň bir tehnik işgär aýdýar. Aylygymyz juda ujypdy. 700 manat aýlyk bilen güzeren aýlap bolmaýar. Men dogrusy daşary ýurda işlemäge gitmekçidim. Onuň üçin men viza kartyny açyp aýlygymyň bir bölegini oňa goýup daşary ýurda baranymda kösenmedim ýaly öňünden alad edipdim. Emma meniň ýurtdan daşary gelmäge dälde işlemäge gitjegimi ýüzümden okanlar ýaly meni ýolbaşçynyň kabinetine çagyryp üstüme haýwat baryny ýagdyrdylar. Ýolbaşçylaryň öýleri müňläp aýlyk alýarlar. Her kim göripe eýeleşine görä gyrpçyrp edip gapdalyndan gadans tapýar. Ýöne ujypsyz aýlyk bilen gul ýaly işleýän tehnik işgärler barada alada diýen ýolbaşçy ýok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran tehnik işgär aýdýar. Şeýle ujypsyz aýlyga daňlyp oturan tehnik işgärleriň Türkmenistanyň Sağlyk Goraýyş we Derman Tenagatı Ministrligine degisli hassahanalarda, sagly öýlerinde, şipahanalaryna bolsa müňlerçe hem aýdylýar. Şol müňler işgäriň her birini bolsa, alajyn tapda ýurtdan daşary gidip işlemäge ymtylýandyklaryny hem ýaşaýjy tödüne goşýar. Ýurtda durar ýaly bolmady. Çörek pulumyz alada bolup barýar. Bahalar ähli zatda ýokarlanyp gitdi. Emma döwlet tarapyndan aýlyklaryň 10 göterim galdyrylandygy magtalýar. Ol 10 göterim galdyrylan aýlygyň iýme içmege ýetýärmi ýa ýetenokmy? Çağalaryň nähile gün görýärler. Olary geýindirip okuw esbaplaryny tapyp bolýarmy ýa ýok? Bu barada hiç kim kelle agyrtmaýar diýip oljanygyar. Türkmenistanda bar bolan şipahanalaryň hoçalyk hasaplaşygynda bolmagy bilen ýylyň dowamında näsaglary kabul edýän şipahanalaryň güýz hem gyş mewsimlerinde näsaglaryň şipahana gelmekleriniň azalýandygyny bahan edip tehnik işgärleriniň aýlyklaryny ýaryp möçüreçeli kemeldändikleri barada hem maglumatlar bar. Kärende ýerleriniň hem boş çykýan daýhalaryň käbirsiniň kärende ýerlerini taşlap daşary ýurda gitmek üçin ýola çykýandyklaryny hem oba ýaşaýjylary aýdýarlar. Emma olar hem aeroportlarda uçarlara göýberilmän migrasiýa gullukları tarapyndan ýerine gaýtarylýan da gaýdylýar. Döwletiň öz halkyny eklep bilmeýäni bir ýandan indi ýurtdan gitmäge arkaýyn ýol ýok. Döwlet ýolbaşçylarynyň ilatda näme kastlary barkan diýip bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýüz bolan ýaşaýjylar nygtýarlar.